Esselamu Aleyküm. Esselamu Aleyküm evliler, doğrulma kardeşler, ağaylar. Oh, bugün hem Kur'an-ı Kerim'den 19. surani Meryem suresini okuyas nasip edenden. Meryem suresi Mekke'de inen sürelerden bolup ol 98 ayetten ibarettir. Sürede Bibi Meryem ve onun oğlu İsa aleyhisselam peygamberin dünya inişi barada görürüm ozgalýar. Şol sebäpli bu süre Meryem diýip ad berilipdir. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen mehriban ve rahim şefaatli. Kaf, ha, ya, ayn, sad. Bu senin perverdigarın öz guly Zekeriya bolan merhemetinin ýatlamasıdır, geçilmegidir. Şonda ol Zekeriya ýuwaşça ses bilen öz perwerdigaryna ýüzlenip: "Ey perwerdigarym, indi menim süngüm gowşap, başym çalardy. Ey perwerdigarym, men henize çelli sana eden dilegim sebäpli hiç bedbaht we mahrum bolmandym. Tahyk men izimi dowam etdirjek neslim we olaryň siňen indiren dinine münasip kişiler bolmaklary barada aladalandym. Ayalym bolsa önelgesiz, maňa öz huzurundan bir hossar ogul bagyş et. Şol ogul geljekde meniň hem Ýakubyň aleyhissalam neberesiniň hem izini ýöretsin. Perwerdigarym ony öz razy bolanlaryň hataryna goş diýipdi." Allah: "Ey Zekeriya, biz seni Yahya atly bir ogul bilen guşlaýarys. Bu ady mundan öň hiç kime bermädik" diýdi. Zekeriya aleyhissalam: "Ey Perwerdigarym, meniň nähili perzendim bolsun? Ayalym öňelgesiz, men bolsa garlygyň aňyr başyna ýetipdirin" diýdi. Allah: "Bu hut şeýle hem bolar. Muny öz Perwerdigaryň aýtdy. Ol meniň üçin ýeňildir. Seni hem öň ýok wagtyň men ýaradypdym" diýdi. Zekeriya aleyhissalam: "Ey Perwerdigarym, onuň ýaly bolsa maňa bir alamat görkezdi" diýdi. Allah: "Seniň alamatyň insanlar bilen dolu 3 günläp gepleşmezligiňdir" diýdi. Zekeriya aleyhissalam mehrapdan halkyň öňüne çykyp bilen olara ertir akşam Allah tesbih bilen hamdy sena aýdyň diýip ümledi. "Ey Yahya aleyhissalam, kitaba Töwrada berk ýapyş. Biz oňa Yahya hikmeti çağırykdan berdik. Oňa öz tarapymyzdan rehimdarlyk we günälerden päklik berdik. Ol hakyky takwa kişidi. Ene atasynyň gulak asýardy, zalim, gyňyr we buyruklara gulak salmaýan kişilerden däldi. Doňulan gününde hem, ölen gününde hem, täzeden dirediljek gününde hem oňa salam bolsun." Düşündürüşi: Yahya aleyhissalam peýgamberiň dünýä inişindäki bu adatdan daşary gudrat, ýagny aslyna bir önelgesiz ene bilen ýaşy ötüşen bir gojadan nesil ölmegi barada gurrun edilenden soň Allah Taalanyň çäksiz gudratynyň beýany hükmünde Bibi Meryem'iň İsa aleyhissalamy atasyz dünýä indirişi baradaky gurruna başlanýar. Kitapda Meryem hem ýatla, ol maşgalasyndan çykyp gündäwir tarapda bir ýere çekilipdi. İnsanlar bilen öz arasynda bir perde goýdy. Biz oňa ruhumyzy Cebrail aleyhissalamy iýerdik. Ol Meryem'e hakyky adam şeklinde görünipdi. Cebrail aleyhissalam adam şeklinde gören Meryem: "Eger Allah'dan gorkýanlardan bolsaň, men senden Rahmany Allah'a sığynýaryn" diýdi. Ol Cebrail aleyhissalam bolsa: "Men diňe Perwerdigaryň ilçisidirin. Sana päkize ogul bagyş etmek üçin geldim" diýipdi. Şonda Meryem: "Maňa adam beri degmänkä we bozuk hem bolmaňkam, nireden meniň oglum bolmaly" diýipdi. Cebrail aleyhissalam: "Seniň Perwerdigaryň bu meniň üçin aňsat zat. Biz şol oglany insanlar üçin bir ayet, mucize we olara öz tarapymyzdan bir merhemet hökmüne berýäris. Bu öňden çözülen işdir" diýdi. Meryem İsa aleyhissalama hamile galyp göwresiniň çağı bilen çet bir ýere çekilipdi. Dogurmak burgulary Meryem'i ýaplanmak üçin hurma agaçynyň düýbüne alyp bardy. Şol pursat ol
Keşke bu vakadan öň ölsedim ve unutulyp giden bolsadım diýdi. Agazyň aşagyndan oňa gynanma, Perwerdigariň seniň aýagyň aşagyny bir çeşme peýda etdi. Sen hurma agajyny özüňe sarap silkele, üstüňe tel hurmalar gaçar. İç we gözüň aýdyn bolsun. Eger adamlardan birini göräýsen hem men Rahman Allah üçin agaz beklep, bugün hiç bir insan bilen gepleşmezlige niyet etdim diýip aýdyrdy. Meryem çağany göterip kowmuna getirdi. Olar, ey Meryem, sen görülüp eşdilmedik geň bir iş bilen geldiň. Ey Harunyň aýal dogany Meryem, seniň ataň erbet adam däldi. Ejen hem bozuk aýal däldi diýdiler. Şonda Meryem bilen gundakdaky çağany görkezdi. Onda olar sallançakdaky çağa bilen nähili gürleşeli diýdiler. Onda çağa, men Allahyň guluduryn. Ol bana kitap berdi ve meni peýgamber edip saýlady. Meniň bar bolan ýerime bereket berdi. Bana dirikam namaz okumagymy, zekat bermegimi, ejeme gowluk etmegimi emir etdi. Men zalim bedbaht etmedi. Doğulan günümde, öljek günümde ve täzeden dirediljek günümde bana salam ve salamatlyk bolsun diýdi. Yine bu Meryem oğlu İsa'dır aleyhisselam. Ol hakda şüphe diýenlere aýdyljak söz şudur. Perzent edilmek Allah'a yaraşmaz. Ol mundan päkdir. Ol bir zady islan wagty oňa bol diýer, ol hem dessine peýda bolar. İsa aleyhisselam Allah meniň hem siziň hem perwerdigaryňizdir. Oňa gulluk ibadet edin, bu dogry ýoldur diýipdi. Soň öz aralaryna bir topar gapma garşylyga girdiler. Uly kıyamet günüň şaýatlyk ediljek ýerine kapyrlaryň vay halyna. Bize geljek günlerinde olar başlaryna geljekleri gowy eşiderler we görerler. Emma zalimler şu gün äşkär azgynçylyktadyrlar. Sen olary puşmanlyk ediljek gün baranda puşmanlyk ediljek gün baraýynda habardar et. Çünkü gapyl bolup dur kalar we heniz iman getirmänkeler boljak iş bolaýmasyn. Elbette yeri ve onun üstündäkilere biz miras düşer boluruz. Olar bize gaýdyp getirirler. Kitapda İbrahim aleyhisselam hem ýatly. Çünkü ol ören sadyk peýgamberdi. Bir wagt ol atasyna, ey atam, sen näme üçin eşitmeýän, görmeýän ve sana hiç bir peýdasy bolmaýan zatlara ibadet edýärsin. Ey atam, sana gelmedik ılım maňa geldi. Meniň izime düş, sana dogry ýoly salgy bereýin. Ey atam, şeytana gulluk etme. Çünkü şeytan Rahmana Allah'a karşı geldi. Ey atam, men sana Rahmandan Allah'dan bir azabın ýolugyp, senin şeytana dost bolmagyndan gorkýaryn diýdi. Şonda atasy, sen meniň hudaýlarymdan ýüz öwürýärsiňmi? Ey İbrahim aleyhisselam, eger mundan dänmesen, sen daşlaryn, meniň ýanymdan uzak wagtlyk git diýdi. İbrahim aleyhisselam, sana salamatlyk bolsun, men Perwerdigaryňdan seni bağışlamagyny dilejek, çünkü ol maňa mulakatlydyr. Sizden ve sizin Allah'dan başka çağıran hudaýlaryňyzdan daş durup öz Perwerdigarime dilek ederim. Perwerdigarime eden dilegim üçin hem men bedbaht bolmarym diýdi. İbrahim aleyhisselam olardan ve olaryň Allah'dan başka kulluk edýän hudaýlaryndan daşlaşanyny biz ona İshak bilen Yakub aleyhisselamy bagyş etdik ve olaryň ikisini hem peýgamber edip saýladyk. Biz olara hem öz merhemetimizden peşkeşler berdik ve olaryň atalarynyň sadyk dillerde ýagşylykly ýatlanmagyny üpjün etdik. Kitapda Musa aleyhisselam hem ýatla. Çünkü ol ihlasly guldy we iýerilen peýgamberdi. Biz ona Tur dagynyň sag tarapyndan seslendik ve onu sırdaş derejesinde özümize ýakynlaşdyrdyk. Ama öz merhemetimiz bilen dogany Haruny hem peýgamber edip belledik. Kitapda İsmail aleyhisselam hem ýatla. Çünkü ol wadasyna wepalydy we iýerilen peýgamberdi. Ol maşgalasyndan namaz okamagy, zekat bermegi emrederdi. Ol Perwerdigarynyň razylygyna gowşupdy. Kitapda İdris aleyhisselam hem ýatla. Çünkü ol hem ören sadyk peýgamberdi. Biz onu belent derejelere ýetirdik. Bular Adamyň zürriýatlarynyň we Nuh bilen birlikde aleyhisselam gemide äkiden adamlarynyň zürriýatlarynyň
İbrahim'in, İsrail'in, Yakub'un zürriyatlarının ve doğru yola gönüktürüp saylap seçen adamların zürriyatlarının içinden Allah'ın özlerine nıgmat veren peygamberleridir aleyhisselam. Olar Rahman bolan Allah'ın ayetleri okulan wagty ağlap secde ederler. Bunların ýygynyň namazlaryny taşlap, nefislerini isleglerini eýeren nesil geldi. Taky olar özleriniň azgynçyklarynyň cezasyny çekerler. Emma yürekden towba edip, iman getiren ve ýaxşy işler eden kişiler cennete girirler ve olara hiç kili zulüm edilmez. Olaryň girjek bu cenneti Rahmanyň Allah'ın kullarına gaýpdan wada veren adın cennetleridir. Onun vadası hökmen amala aşar. Olar bu yerde salamdan başka hiçbir boş söz eşitmezler ve rızkalları ertel akşam tayardır. Yine bu bizim öz bendelerimizin içinden takva olanlarına miras koyacak cennetimizdir. Cebrail aleyhisselam, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, biz perişteler dine perverdigarın buyruğu bilen gelip gidiyoruz. Önümüzdeki, izimizdaki ve bunların arasında ehli zat onu değişildir. Senin perverdigarın unutucu değildir. Ol asmanların, yerin ve bunların arasındakilerin perverdigarıdır. Sen ona ibadet et ve ibadette sabır et. Hey sen ona dengdeş ve mengdeş olan başka birini bilýärmiň diýdi. Hakka inanmayan insan heyde öleninden soň hem täzeden dirildirip gabryndan çıkarlarynmy diýer. İnsanyň hiç zat dälkä, bizim onu yaradandygymyzy ýadyna salmaýarmy? Perwerdigarına kasam bolsun. Olary şeytanlar bilen bilelikde mahşer meýdanyna jemläp, soň hem dizine çöken ýagdaýyna dowzagyň töweregine taýýar etip getireriz. Son her topordan Rahmana Allah'a iň köp garşy gelýänleri çekip çykararys we ilk şolara azap berip başlarys. Onna dowzakda ýanmaklyga has laýyk bolanlary iň gowy bilýän elbetde bizdiriz. Sizin içinizden şol yere dowzakyň görünüp duran yeri bolan Sırat köprüsine barmajak ýokdur. Bu senin perwerdigaryň üstüne alan takyk hükmüdür. Soň biz takwa kişileri halas ederiz ve zalimleri dizlerine çöken halini dowzakda galdyrarys. Ayetlerimizi olara äşkar okulan wagty Allah'ını inkar eden kişiler iman getirenlere bu iki toporun biz ikimizin haýsynyň orny has hayırlı ve derecesi has ýokary diýerler. Olardan öňhem bolalilikde ýaşan ve daşky görnüşi taýdan has görkde olan ençe nesilleri helak edipdik. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, ýoluny ýitirenlere Rahman Allah'a näçe uzak möhlet berse hem olar soňuny özlerine wada verilen azaby ýa-da kıyamet gününi görenlerine kimin ordunun has elbetdigine ve kimin goşunynyň has ejizdigine göz ýetirerler diýip aýtdy. Allah dogry ýola düşenleriň bu ýoldaky tutanýarlyklerini, dogrulygyny hasta güýçlendirer. Baky bolan haýyrly işler senin perwerdigaryň ýanynda hem sogaby hem netijesi taýdan has haýyrlydyr. Bizim ayetlerimizi inkar edip, soň hem elbette maňa emlak hem perzent hem berler diýeni gördüňmi? Ol gaýpdan habardarmyka? Ýa-da bolmasa bu arada Rahmanyň Allah'ın huzurundan ähdi peýman aldymyka? Ýok. Biz onun aýdanlaryny ýazyp goýarys we onun üçin azaby has uzaldarys. Biz ondan aýdýan zatlaryny alarys ve bize onun ýeki özü gelir. Olar özlerine güýç ve mertebe bolsun diýip Allah'dan başka hudaýlar edindiler. Ýok. Bu hudaýlar olaryň eden ibadatlaryny inkar ederler ve olara garşy bolarlar. Kapırlaryň üstüne olary öýçükdirýän, azdyrýan şeytanlary iberendigimizi görmediňmi? Onda olaryň özüňize garşy edýän hereketlerine sabır et, howlukma. Biz olary ve olaryň galan ay günlerini hem edýän günahlerini hem hasaba alyp durarys. Takwa kişileri topor halda Rahmanyň Allah'ın huzuruna jemlejek günümizde günahkarları bolsa suwa ýakmaga sürilýän sürýaly dowzaka sürjek günümizde Rahmanyň Allah'ın huzurundan ähdi peýman alanlardan Allah ve onun peygamberine yürekden inananlardan başkaları şefaata eýe bolup bilmezler. Kapırlar Rahman Allah özüne perzent edindi diýerler.
Taqiq, siz karışılmayan bir yarımı zady orta atdyňyz. Rahmany Allah olaryň perzent bilen baglanyşykly töhmet atmalary sebäpli tastanam asmanlar çympytyrak bolup yer ýaryljakdy we daglar harap bolup ýykyljakdy. Rahmany Allah'a perzent edilmek yaraşmaz. Asmanlardaky we ýerdäki ähli kişi Rahmany Allah diňe kul bolup geler. Taqiq Allah olary hasaba çeker we birin sanap alar. Olaryň hemmesi kıyamet gününde onuň ýanyna ýalňyz gelerler. İman getirip ýaxşy işleri edenlere bolsa Rahman Allah söýgi, mehr, muhabbet eder. Biz Kur'any takwa kişileri begendirmegiň we barlyşyksız dawaçyl kowma duýduruş etmegiň üçin seniň dilinde inderip sana ansat bolar ýalyk etip koýduk. Biz olardan öň hem ençeme nesli helak etdik. Häzir sen olardan helak edilenlerden haýsydyr biriniň ýaşaýandygyny bilýärmiň? Ýa-da olardan hey bir ses eşidýärmiň? Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun elhamdülillahi rabbil alamin. Meryem suresini okuduk erildeşler. Ve hazır nasip bolsa Kur'an-ı Kerim'in 20. suresi Taha suresini devam edecek. Taha suresi Mekke'de inen sürelerden ol 135 ayetten ibaretdir. Sürede Musa aleyhisselam barada giňişleýin gurrun gozgolýar. Hazreti Ömer bu süre arkaly musulmançylygy kabul edipdir. Sürenin ady onun ilkinci ayetindäki özbaşda okalyan harflardan alınandır. Rahman ve Rahim, Mehriban ve Rahim şehvat olan Allah'ın adı bilen. Biz sana Kur'an'ı kıyınçılık çekmemek için indirmedik. Biz onu Allah'dan korkyanlara öğüt için indirdik. Bu Kur'an yeri ve belent asmanları yaradan tarafından indirilendir. Rahman bulan Allah arşa istiva etti, hökbravanlyk bilen alemi dolandırdı. Asmanlardaki, yerdäki, buların arasındaki ve yerin astındaki ähli zatlar onunkudur. Eger sen Allah'dan dilek edýän sözüni gıygyryp aýdýan bolsaň, ol sırlı zady hem onu has gizliň zady hem bilýändir. Ol özünden başga ibadete laýyk Hudaý bolmadyk Allah'dır. Iň gözel atlar ona mahsusdur. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sana Musa'nın habary geldimi? Ol ody göreninde maşgalasyna siz garaşyň, men bir ot gördüm, men ondan bir tutuşduralyk getirmek ýa-da odyň ýanyna bir ýol bilet tapmak üçin ol ýere baraýyn diýipdi. Çündirişi Hazreti Musa aleyhisselam maşgalasy bilen birlikde Medyen şäherinden Müsire tarap gidip barýarka, ýolda sowuk giýjäniň içinde bir çağalary dünýä inýär. Sowukdan üşäp ýoly hem doly bilmän soňlar Musa uzakdan görünen otdan tutaşdyrarlyk almak üçin gidýär. Musa aleyhisselam ol odyň ýanyna baranda ona ey Musa, bu men, senin perwerdigäriň, köwüşini çykar, taqiq sen mukaddes Tuwa jilwesindesin. Men seni peýgamber edip saýladym. Sen özüňe wahy edilen zady dinle. Men özümden başga ibadete laýyk Hudaý bolmadyk Allah'dır. Onda sen maňa ibadet et we meni ýatmak üçin namaz oku. Kıyamet günü hükmän geler. Her bir adam izinni ılgan, zähmet çeken zadynyň gaýtyrgysyny, hakyny alsyn diýip tas onu gizläpdim. Äge bol, oňa kıyamata inanman, nefsiniň arzularyna tabyn bolýan adamlar seni ondan kıyamata inanmaktan döndürmesin, ýogsa helak bolarsyň. Allah bu sağ elindäki zat näme ey Musa dedi. Musa hem bu meniň hasamdyr. Men ona söýenýärim. Onuň bilen dowarlaryma ýaprak silkelep berýärim we meniň ona başga da hajatlarym bolýar dedi. Allah ey Musa aleyhisselam onu yere okla dedi. Musa derhal hasasyny yere oklady. Görse hasa süýrenýän bir ýylan boldy, duruverdi.
Allah onu elini al, korkma. Biz onu önkü durkuna getireriz. Elini koltuğuna sal, yine kudret bilen ol elin hiç tegminsiz appak olup çıkar. Bular bizim sana en büyük kudretimizin käbirini görkezmegimiz üçindir. Sen Firavun'un yanına git, çünkü ol katı ağzı deydi. Musa aleyhisselam, ey perverdigarim, yüreğime giňlik ver, işlerimi yeňilleştir. Geplänimde sözüme düşünürler ýaly dilimdäki düwüni çöz. Maňa maşgalandan bir vezir kömek çok buna doganym Haruny ýanyma ber. Onuň bilen güýjümi kuwatlandyr. Ony meniň ýanyma goş. Goý biz seni köp zikir edeli, seni köp ýatlaly. Sen bizi görýänsiň diýdi. Allah, ey Musa, sonra zatlaryň sana berildi, şeýdip sana ýene-de bir gezek ýagşylyk etdik diýdi. Şondan soň, şonda senin ejene berilmeli habary şeýle hem edipdik. Musany sandygyň içine sal. Sandygy hem deňize, Nile taşla. Deňiz derya onu kenaryna çıkarsın. Onu meniň düşmanım ve onun hem düşmanı bolan biri alsın. Ey Musa aleyhisselam, senin söýülmegiň we meniň gözekçiligime eşitirilmegiň üçin sana özümden bir söýgü gatdym. Düşündürüşi, Musa peýgamberiň ejesi Firawunyň her doldan erkek çagany öldürýändigi üçin öz oğluny hem öldürmeginden gorkýardy. Şol sebäpli hem ýokardaky aýatda aýdylýan buýruga boýun bolup bir sandyga salyp oğluny Nil derýasyna atýar. Aýaly bilen bağ bahçesinin içine aylanyp beren Firavun suwda akyp beren sandygy görýär we onu daşyna çykaryp içindäki çaga gözü düşende hayran galýar. Aýatda beýan edilişi ýaly Allah'ın Musa bağış eden mähremliginiň täsiri bilen bir ihtiyar bu çaga mähri siňýär. Firavun we aýaly bu oglanjygy ogurluk edinmekçi bolýarlar. Allah'ın Musanyň ejesine onu sana gaýtaryp bereriz diýen sözü netijesinde Musa öz ejesinden başgasyny emmeýär. Musanyň derýa atylan wagtyndan bäri onu izlerleýän gyz dogany bolsa Firawunyň Musa üçin eneke we terbiýeçi gözleýändigini habaryny alýar we onu Musanyň ejesine gelip aýdýar. Şeýdip Musa aleyhisselamyň ejesi eneke hökmünde öz ogly Musany iýdetip başlaýar. Gyz doganyň gidip ona kepil boljak birini size salgyp bereyinmi diýenine biz onuň gözü aýdyn bolsun we gynanmasyn diýip ejene seni gaýtaryp berdik. Belli bir ýaşa gelenden soň sen birini öldürdün. Biz hem seni gaýgydan halas etdik we seni başga da ençeme synagdan geçirdik. Şeýdip sen bir näçe ýyllap Medyan halkynyň arasyna galdyň. Soň ey Musa, takdire göre bu ýere geldin. Sen özüň üçin peýgamberim saýladym. Sen doganyň bilen birlikde meniň aýatlarym alyp git we meni ýatlamagy ahmal etmeň. İkiňiz hem Firawunyň ýanyna gidin, çünki ol ören azdy. Onuň öwüd alyp heder etmegi üçin ona ýumşak sözler aýdyn. Musa bilen dogany Harun, ey perwerdigarymyz, takyk biz onu imana çağırsak, onun öte geçmeginden ýa-da azmagynçylyk etmeginden gorkýarys diýdiler. Allah, korkmaň, çünki men siziň bilen biledirn, eşidýärin we görýärin. Indi ikiňiz hem Firawunyň ýanyna gidip ona biz senin perwerdigariň ilçileridiriz. Sen Israil oğullarını bizim bilen uğrat ve olara azap verme. Biz sana perwerdigariňden bir ayet, kudret getirdik. Doğru yola eýerenlere salamatlyk bolsun. Bize haky yalan hasaplananlara we ýüz öwrenlere azap bardyr diýip wahy edildi diýin diýdi. Firavun, ikiňiziň perwerdigariňiz kimdir ey Musa diýdi. Musa, bizim perwerdigarymyz ähli zady isleýişi ýaly şekil berýändir. Soň hem dogry ýol görkezýändir diýdi. Firavun, onda öňkü nesilleriň ýagdaýy nähili bolar diýdi. Musa, bu baradaky maglumat perwerdigarymyň ýanyna kitapdadyr. Meniň perwerdigarym bulaşdyrmaz we unutmaz diýdi. Ol siziň üçin ýere sallanjak edip, onda ýeriň ýüzüne size ýollar açandyr we asmandan suw inerendir. Ol suw bilen biz dürli ösenliklerden jüwüt etip bitirdik. Iň we mallaryňyzy otladyň. Takyk munna pähim bolanlara Allah'ın gudretini görkezýän alamatlar bardyr. Sizi ondan toprakdan yaratdyk. Şol ýere hem gaýtararys we ýene-de bir gezek ondan çykararys. Biz ona Firawuna Allah'ın gudretini görkezýän ähli alamatlarymyzy görkezdik.
Şonda da onları yalan hasapladı ve haktan boyun tovladı. Ey Musa, sen öz jadyn bilen bizi yurdumuzdan çıkarmak için geldiňmi? Biz hem takyk seninki ýaly jady görkezeriz. Sen özüň bilen biziň aramyzda amatly yer we wagt belle, bizim ikimiz hem şol wagtdan dänmäli. Musa aleyhisselam duşuşçuk wagtymyz bayram gününde insanlaryň ýygnanyşan goşluk çagydyr diýdi. Firavun ýygyna öwrülip gitdi we hilelerini, jadygoýlaryny jemläp wada edilen ýere geldi. Musa aleyhisselam olara "Haýp siziň halyňyza, Allahyň şanyna ýalan ýönkemeň. Ol Allah azap bilen siziň köküňizi keser. Töhmet atýan adam taky perişan bolar" diýdi. Ol jadygoýlar etçek işlerini öz aralaryndan çekeleşdiler ve gizlin pışırdaşdylar. Olar ine şu ikisi cadylary bilen sizi ýurdunuzdan çykarmak ve siziň nushalyk ýoluňyzy ýok etmek isleýän jadygoýlardyr. Şonuň üçin hilelerinizi jemläň, soň sap bolup gelin. Bugün üstün çıkan rowaşlyk kazanır diýişdiler. Olar, ey Musa aleyhisselam, hasany ya sen ilki oklarmyň ya biz ilki oklalamy diýdiler. Musa, yok siz oklaň diýdi. Bir görse olaryň ýükleri we hasalary eden jadylaryň täsiri bilen göýe hereket edýän ýaly bolup göründi. Olaryň görkezen jadylary Musa aleyhisselamga meňzeş bolan soň adamlar inanmaz edip birden Musanyň içine gorky düşdi. Biz gorkma, üstün çykjak takyk sensiň. Sağ elindäki hasany okla, olaryň eden jadylaryny ýutsun. Olaryň eden zatlary jadygoýlaryň hilelerinden ibaretdir. Jadygoý bolsa hiç ýerde rowaşlyk kazanmaz diýdik. Çündirşi Musa aleyhisselam özüne Allah'dan gelen emri eýerip elindäki hasasyny ýere oklaýar. Allah Taalanyň gudraty bilen ajdarha öwrülen hasa Firawunyň jadygoýlarynyň jadyly ýüklerini we taýaklaryny ýuwdýar. Jadygoýlar secde edip Harunyň we Musanyň perwerdigarine iman getirdik diýdiler. Firawun, meniň size ruhsat bermegimden siz ona inandyňyzmy? Takyk ol size jadygoýlyk öwreden ustadyňyzdyr. Meni ikirjilenmeň. Siziň elleriňizi we aýaklaryňyzy tersine atanaklaýyn keserin we size horma agaçlaryndan asaryn. Şonda kimiň azabyny has ýowuzdygyny we has dowamlydygyny bilersiňiz diýdi. Jadygoýlar, biz seni hiç haçan özümize gelen aydın gudratlardan ve bizi yoktan bar edenden iller tutup bilmeriz. Sen näme höküm berýän bolsaň beriber. Çünkü sen bu dünýäde höküm berip bilersiň. Biz Perwerdigarymyza hatalarymyzy we senin bize zorlap ettiren jadygoýlyklarymyzy bağışlamak üçin iman getirdik. Allah has haýyrly we bakydyr diýdiler. Kim Perwerdigaryna günäkar bolup gelse, takyk dozak onuň içindir. Ol şol ýerde nehe öler, ne de ýaşar. Kim Perwerdigarynyň razylygy üçin ýaxşy işler edip mömin bolup gelse, iň belent dereceler onuň üçindir. Olar şol ýerde aşagyndan derýalar akýan adyn jennetlerine ebedi gararlar. Ine bu da günäden saplananlaryň syýlygydyr. Biz Musa aleyhisselama bendelerim bilen birlikde giýje ýola çyk, iziňizden ýetilmeginden heder etmeň we gorkmaň. Olara deňiziň içinden bir gowy ýol açyp ber diýip wahy etipdik. Firavun goşuny bilen olaryň izine düşdi. Birdenem deňiziň suwlary olary bütünleý gaplap aldy. Firavun öz kowmuny dogry ýolda salmady, gaýtam ýoldan çykardy. Ey İsrail oğulları, sizi düşmanınızdan halas etdik. Şeýlehem turun, sağ tarapyny size duşuşuk geri edip belledik ve size menne yani şepbeşik halva hem de bedene ýagdyrdyk. Size rızkal etip beren tämiz zatlarymyzyň iň ýöne näşükür bolup öte geçmeň. Bu tapşyryklary amala aşyrmasaňyz size gazabym iner, kime gazabym inse ol helak bolar. Takyk men tawba edip iman getiren ýaxşy işleri edip dogry ýoldan gideni bagyşlaýandyryn. Düşündirişi, Hazreti Musa kowmuny Müsürden çıkarıp Sina elteninden soň öz ýerine dogany Harun ýolbaşçy bellep Allah Taala'dan wahy almak üçin Tur dagyna gidýär. Şonda Allah Taala Hazreti Musa şeýle dirýär. Allah, ey Musa, seni kowmyňdan aýrylyp howlukdyran zat näme diýdi? Musa aleyhisselam ine olar meniň izimden gelýärler. Ey Perwerdigarym, men senin menden hoşal bolmagyň üçin howlukdym diýdi. Allah, biz senin kowmuňy senin aralaryndan
Qaydandan soň Sinadan geçirdik. Samiri olary ýoldan çykardy diýdi. Düşündirişi Samiri İsrail oğullarının Samira tiresindendi. Ol Gölanyň heykelini ýasap, onuň Hudaýdygyna ynandyrmak üçin İsrail oğullaryny Musa bilen Harunyň hak dininden daşlaşdyrmaga çalışdy. Musa gahar gazaply we gaýgyly ýagdaýda hayal etmän kowmynyň arasyna dolanyp bardy. Olara: "Ey kowmum, Perwerdigäriňiz size ajap wada bermänmidi? Ýa-da sizin hak ýolda durarys diýip beren wadaňyza gaty köp wagt geçdimi? Ýa-da Perwerdigäriňizden gazabyň inmegini isläp maňa beren sözüňizden dändiňizmi?" diýdi. Olar: "Biz saňa beren sözümizden öz erkimiz bilen dänmedik. Ýöne biz Müsürleriň bezel şaýseplerini Müsürden çykanymyzda ýanymyz bilen alyp gaýdypdyk. Şol etmişimiziň günäsinden halas bolmak üçin soň olary oda taşladyk, Samiri hem taşlady" diýdiler. Soň Samiri bu şaýsepleri otda eredip, ondan olar üçin moğlayan bir Gölanyň heykelini ýasady we olara: "Bu siziň hemde Musanyň Hudaýydyr. Ýöne Musa ony unutdy, taşlap gitdi. Ol Hudaýyny Tur dağyndan gözleýär" diýdi. Onuň göle heykeliniň özlerine söz gaýtaryp bilmeýänligini we olara ziýan ýa-da peýda etip bilmeýändigini görmeýärlerdi. Mundan Harun hem olara: "Ey kowmum, siz bu heykel bilen synak edildiňiz. Siziň Perwerdigäriňiz Rahman bolan Allah'tyr. Maňa eýeriň we buyruguma gulak asyň" diýdi. Şonda olar: "Biz tä Musa ýanymyza gaýdyp gelýänçe muňa ibadat ederiz" diýdiler. Gaýdyp gelençe Musa: "Ey Harun, sen olaryň ýoldan çykanyny görende seni näme saklady? Näme üçin maňa eýermediň? Emrime garşy geldiňmi?" diýdi. Harun: "Ey ejemiň ogly, sakkalymdan, saçymdan çekme. Men meniň aýdyşym ýaly etmän İsrail oğullarının arasyna azadalyk saldyň diýmeginden gorkdum" diýdi. Musa aleyhisselam: "Seniň maksadyň näme ey Samiri?" diýdi. Samiri: "Men olaryň görmediklerini gördüm. Bu gelek seniň ýanyňa gelen ilçiniň Cebrail periştäniň atynyň aýak ýüzünden bir gysym toprak aldym. Ony hem heykeliň içine taşladym. Nefsim meni şeýdip azdyrdy" diýdi. Musa aleyhisselam ona: "Gün bol. Indi sen ömür boyu maňa degmek ýok diýip zeýlenip geçersiň we seniň hiç haçan bolup bilmejek bellenlen duşşugyň jezan hem bar. Seniň ibadet eden Hudaýyňa bir seret. Takyk biz ony ýakarys, soň çymtyrak edip deňize atarys." Düşündirişi rowaýat edilmegine görä Hazreti Musanyň aleyhisselamyň "Indi sen ömür boyu maňa degmek ýok diýip geçersiň" diýen gargyşyndan soň Samiri ýokynç kesele duçar bolupdyr we bütün ömrüni adamlardan üzgünlikde ýaşamaga mejbur bolupdyr. Siziň hakyky Hudaýymyz diňe özünden başga ibadete laýyk Hudaý bolmadyk Allah'dyr. Onuň ilmi ähli zady goşap alyndyr" diýdi. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, ine şunlukda sana öň bolup geçen zatlaryň habarlaryny görüň berýäris. Sana huzurumuzdan zikir, Kur'an hem berdik. Eger kim ondan yüz öwürse, takyk ona kıyamet günü agyr yük, günä ýüklenir. Olar bu ýüküň aşagyna ebedi galarlar. Kıyamet günü olar üçin bu nähili agyr ýüktür. Ol gün sura üflener, şol wagt biz günäkärleri korkudan ýaňa gömgök bolan ýagdaýda mahşarda jemläriz. Olar biz dünýäde diňe 10 gün ýaşadyk diýip özara pişirdaşarlar. İşlerinden iň akyllyragy ýok, bir gün ýaşadyňyz diýer. Şonda olaryň aýdyan zatlaryň iň gowy bilýän bizdiriz. Düşündirişi bu aýatda ahiretiň ebediliginiň ýanynda dünýäde geçirilen ömrüň ören gysgadygy düşündirilýär. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, senden dağlar barada sorarlar. Sen olara şeýle jogap ber. Olary Perwerdigärim weýran eder. Şeýdip olary teptekiz halda goýar. Sen ol ýerde ne hä çukur ne de tümmök görersiň. Ol gün her kim çaqylykça mahşer meýdanyna çagyrýan perişte eýerer, ona hiç şeýle burulmak, başga ýana gyşarmak ýokdur. Rahman Allah sebäpli sesler pes saýlaşýandyr. Pışırdan bolsa hiçat, pışırdan başga hiçat eşitmersiň. Ol gün Rahmanyň Allah'nyň ruhsat bereninden we razy bolandan başgasyna şepagat peýda bermez. Allah olaryň geljeklerini de geçmişlerini de bilýändir. Olaryň ilmi bolsa
onu dolu bilmeklige yetmez. Ol gün yüzler insanlar bakı diri ve bakı ayakta durýany Allah boyun bolar. Kim Allah şärik koşmak arkaly zulüm göterip gelen bolsa işi gaýdar. Kim imanly halda hayırlı işler etse ol inni özüne adalatsızlyk edilmeginden hem hayır sowaplarynyň kemelmeginden hem gorkmaz. Şeýle de biz olar Allah'ın azabından korksunlar ya da vaaz nasihattan peýdalansınlar diýip Kur'an'ı Arapça indirdik ve onun içinde duyduruşları öwran beyan ettik. Hakiki hükümdar olan Allah nähili beýikdir. Kur'an sana vahiy edilip bolýança sen onu okamaga howlukmada ey Perwerdigarim meniň ilmimi artdyr diýip. Taqiq biz mundan öň Adam ata aleyhissalama hem tapşyryk berdik. Ol hem onu unutdy. Biz onu ilahi buyrukları bek saklamakta tutanýarlyk görmedik. Biz periştelere Adam'a secde edin diyenimizde olaryň iblisten galany derrew secde etdiler. Emma ol iblis boyun towlady. Şonda biz ey Adam, ine şu iblis sana hem yani yoldaşyna hem düşmandır. Äga bol. Ol ikinizi hem cennetten çıkaraýmasyn. Soň cepa çekersin. Bedbaht bolarsyň. Taqiq sen onun cennetin içinde aç da yalanaç da galmarsın. Taqiq sen ol ýerde suw somarsın, güne de yanmarsın diýdik. Şeytan ama ey Adam, sana bakylyk agagyny we hiç dargamajak hökmürawanlygy görkezeýinmi diýip waswasy saldy. Netijede Adam we ýan ýoldaşy Howwa'ny bu agaçdan iýdiler, olaryň uyat ýerleri göründi. Olar hayal etmän cennetiň ýapraklary bilen uyat ýerlerini örtmäge başladylar. Ine şeýdip Adam Perwerdigarine boyun bolman ýoluny ýitiripdi. Soň Perwerdigary onu saýlady, özüne ýakyn bendelerini hataryna goşdy. Onuň tawbasyny kabul etdi we dogry ýola gönükdirdi. Allah ikiniz hem birlikde şeytana düşman bolup cennetten çıkın. Menden size bir dogry ýol hidayet gelerne onu eýeren kişi ýoluny hem ýitirmez, bedbaht hem bolmaz. Kim meni ýatlamaktan, Kur'anyň dininden yüz öwürse, onun üçin bu dünýäde kynçylykly durmuş bardyr. Kıyamet gününde hem onu kör halda diýerler istedi. Şonda ol, ey Perwerdigarim, aslında men görýän hem bolsam, men näme üçin kör halda diýereltiň diýer. Allah şeýledir, sana ayatlarımız gelipdi, sen bolsa olary unutupdyň. Bugün bolsa edil şonuň ýaly sen unutularsın diýer. Hetten aşyp Perwerdigaryň ayatlaryna inanmaýany ine şeýle jaza bereriz. Ahiret azaby bolsa elbetde has ýowuzdur we has bakydyr. Özlerinden öňki ýurtlaryny arkaýyn gezip ýören ençeme hakykady inkar eden nesilleri helak etmegimiz olary dogry ýola getirmedimi? Paýhasy bolan onda şol wakalardan ibratlar bardyr. Paýhasy bolana da onda şol wakalarda ibratlar bardyr. Eger öň Perwerdigaryň tarapyndan amallaryň jazasynyň kıyamatda beriljegi dogrusyna berilen söz we bellänen wagt bolmadyk bolsady, olary bu dünýäde helak etmek hükmän bolardy. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen olaryň aýdýan zatlaryna sabr et. Bugün doğmazdan öň ertir namazyna we batmazdan öň ikindi namazyna Perwerdigaryňa hamdy sena bilen tesbih aýt. Gijanyň käbir wagtlaryna yatsı namazyna we gündüziň iki ujunda da öýle we akşam namazlarynda da Allahyň razylygyny gazanmak üçin tesbih et. Äga bol, biziň olaryň käbirini synamak üçin beren dünýä gözelligine gözüňi dikme. Perwerdigaryň rızkyly has haýyrly we has bakydyr. Maşgalaňa namazy emret. Özüň hem sabr bilen namaza dowam et. Biz senden rızkyl talap etmeýäris. Rızkyly sana biz berýäris. Gowy netije soňlanyş takwalaryňkydyr. Olar käşke Muhammed aleyhissalatu vesselam bize Perwerdigarynyň bir nişan alamat getirsedi diýerler. Olar öňkü gelen kitaplardaky zatlaryň aýdyn delili bolan Kur'an gelmedimi? Düşündirişi Kur'an-ı Kerim hem özüniň hakykatlygyny suwd edýän hem de öňkü kitaplaryň hakdyny güwe geçýän bir nişandyr. Eger biz olary mundan Kur'an gelmezden bir azap bilen helak eden bolsadyk taqiq olar ey Perwerdigarimiz
Keşke biz bu erbet ve maskara ýagdaýa düşmenimizden olan bize bir ilçi peýgamber uğratsadyň biz hem oň nesihatlaryna eýersilik diýerler. Sen olara her kim garaşýar, siz hem garaşyň. Siz göni hak ýoly tapyp şondan ýürenleriň kimlerdigini tiz wagtda bilersiňiz diýip aýdy. Sadakallahul azim. Bugünkü günde Meryem ve Taha surelerini okuduk. Eýildeşler. Allah kabul bolsun. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alamin, rahmanirrahim, maliki yevmiddin, iyyake na'budu ve iyyake nestaîn, sıratal mustakim, sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdûbi aleýhim, ya Allah'ım ya halkına ağzı birlik kalbına bir kuvvetli iman ver Allah'ım veşkili zalimine bir zalimine eftine beyneyim salimin ağzı birlik beceri istikbale zalime karşı görüş. Bendenin yeri bilen zalim olan benden ayırmasına müyesser eyle Allah'ım ya Rabbim ömrümüzdeki mübarek aylarda Allah kabul etsin. Sağ olun ezildeşler. Minnettar dinleyeniniz için.